Türkmenistanda meşhur estrada aydymçysy Pelwan Halmuradov türme tutulugynda 5 ýyl geçirenden soň azatlyga çykdy. Ol 2016-njy ýylda azatlyga anyk bolmadyk aýplamalar esasynda 7 ýyl azatlykdan mahrum edilipdi. Käbirler sonda onuň aýdymlary üçin ýanylandygyny aýtsa, beýlekileri bir kanun valyuta amallary bilen bagly tutuk edilendigini öňe süripdi. Onun goloyda garaşsylygyň 30 ýyllyk münasibetli yglan edilen günä geçişde azatlygy çykanlaryň sanawyna goşulandyk baradaky resmi däl maglumatlar bir näçe gün odol ýaýrady. Ýöne azatlyk bu habarlary sol wagt anyk çeşmeler arkaly tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmedi. 23-nji sentýabrda sosial medialarda Halmuradowyň türmeden boşadylandygyny, onurça begensli adamyň onuň daşynda jemlenendigini görkezýän saatlykly videolar paýlaşyldy. Halmuradowyň dogduk ýeri mardaky habarçylarymyz yerli ilatyň bagşynyň azatlygy çykandygy baradaky habary uly saatlyk bilen garşylandyklaryny bellediler. Pelwanyň boşandygy baradaky habary islenler birek-biregine gözüň aýdyn diýip gaty begendiler. Köpler sol sanda mali kynçylyklaryny çekýänler hem mümkinçiligine görä öz ağrılarynda dabara gurnadylar diýip Bayram Aliýnyň ýaşaýjylarynyň biri 23-nji sentýabrda gyslyk habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak azatlyň habarçylary 2017-nji ýylyň ýanwarynda Pelwan Halmuradowyň uzak möhletli türme tutuglygyny hüküm edilendigini habar berdiler we sondan soň onuň ýagdaýy barada hiç bir maglumat alyp bolmady. Türkmen häkimetleri türme basylan raýatlar sol sanda günäs geçilen öňkü tutuglar baradaky maglumatlary hem çap etmeýär. Radionuň çeşmeleriniň maglumatyna görä, meşhur aýdymça 2016-njy ýylyň noýabr aýynda iş ketilipdir. Ýöne onuň qazy etdiginiň sygynyň detallary açylmandy. Yerli sinçiler Pelwan Halmuradowyň soňky ýyllardaky aýdymlarynda dini temalaryň sol sanda türme temasynyň, hususanda türmedäki aýal gyzlar temasynyň üns çekendigini belleýärler. Bagşynyň ırsk çekmesin atly aýdymy anonimlik şertinde gurulasan sunuwat hinçasynyň pikirine görä, türkmen aýal gyzlarynyň köpçüliklerini türme basylmagynyň adaty bir ýagdaýy öwrülen ýurdunda ýanglanan ilkinji protest aýdymlarynyň biri boldy. Yeken halını soran yürek bolly para Pelwan Halmuradowyň problemalary bilen ýüzbe-ýüz bolandygy baradaky çaklamalar 2016-njy ýylyň güýzünde aýdymçynyň birden gitmeginden soň peýda bolup başlapdy. Üstesine de oňa çelini bu meşhur aýdymçy bir näçe ýyl bäri telewizionyada çykyş etmändi. Şeýle-de oňa ýurduň sahnalarynda aýdym aýtmaga ruhsat berilmändi. Aýdymçy babetyndaky bu gadagynçylyklaryň onuň soňky ýyllarda dini mazmunly aýdymlary aýtmagy bilen bagladygy barada tasdiklanmadyk maglumatlar hem peýda bolupdy. Şu sebäpden aýdymçynyň tutuk edilmeginiň de onuň aýdymlarynyň mazmunynyň din bilen aşy bagly bolmagy çak edilipdi. Emma muňa garamazdan bir-birinden habarsyz iki çeşmäniň maglumatyna görä, bagşa kesilen 7 ýyl türme tutuglygy din ýa-da onuň döredijiligi bilen bagly däl-de bir kanun valyuta amallary bilen bagly bolupdyr. Din bilen bagly bolsa 7 ýyldan has köp iş keserdiler diýip anonimlik şertinde gurulasan çeşme azatlygyň habarçysyna aýtdy. Türkmen metdogaty ozal Pelwan Halmuradowyň türme basylandygy, häzir bolsa azatlygy çykandygy barada hiç bir maglumat bermedi. Türkmenistanda soňky ýyllarda jenaýatda aýplanyp jogapkärçiligi çekilen beýleki aýdymçylar hem bar. Türkmenistanda meşhur aýdymçylaryň ýene biri Nazir Habibow 2016-njy ýylyň oktyabr aýynda bir kanun ýese teristleriniň dolanşygynda aýplanyp 15 ýyl, beýleki maglumatlara görä 12 ýyl türme tutulgyna hüküm edilipdi. Sonda döwlet telewizionyasynda bir näçe adamdan ibarat toparyň sol sanda meşhur aýdymçynyň boyun alys çykyşlary we Habibowyň edin etmesini boyun alýan pursatlary görkezilipdi. Onuň häzirki ýagdaýy barada takyk maglumatlary almak başartmaýar. Sol bir wagtda prezidenti aýdym bagyşlap, kyn ýagdaýdan çykýan bagşylar hem bar diýip sinçiler aýdýar. Azatlyk 2017-nji ýylyň sentýabrynda estrada aýdymçysy Laçyn Mamedowanyň 8 ýyllyk gadaganlykdan soň Instagramda sahypasyny açyp, jeňmeçiligi çykandygyny beýleki garaşsyz türkmen nesirine salgylanyp habar beripdi.